Aşgabatda Daşary işleri ministrliginde Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli generali bilen gepleşikler geçirildi. Bu Türkmen baş diplomatynyň Washingtonda özüniň Amerikaly kärdesi bilen duşsan gününe gabat geldi. Bu ağırlykda Iranyň Russiýanyň Ukrainadaky alyp barýan urusuna goldaw hökmünde Kaspiyň üstü bilen Moskwa has köp ýara urajandygy baradaky maglumatlaryň arasynda The Wall Street Journal nisiri şu aýyň başynda Amerikanyň başga bir ýokary derejeli generalynyň öňünden yglan edilmedik tapary bilen Hazarýaky döwleti Türkmenistana gelendigini habar berdi. 24 aprelde Aşgabatda Daşary işleri ministriniň ornbasary Wepa Hajiýew bilen Amerikanyň ýaragly güýçleriniň merkezi serkerdeliginiň serkerdesi general Michael Kurillanyň duşsugy geçirildi. Türkmen mediasy taraplaryň howpsuzlyk we sewitleýän hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri barada maslahat edendigini, şeýle-de Sewitdäki we Owganistandaky ýagdaýlar barada pikir alyslandygyny habar berdi. İki taraplaryň duşsuň çäginde kiber howpsuzlyk, maglumat alyssalsygy, briefinglary we maglumat howpsuzlygy boýunça okuwlary guramak ýaly ýyllyk hyzmatdaşlyk maksatnamasyna girýän meseleler hem maslahatlaşyldy diýip habarda aýdylýar. General Kurilla biz Türkmenistanyň oňyn bir taraplyk doktrinasyna hormat goýýarys, şeýle-de Merkezi Asiýa döwletleriniň territorial bütünligini we durnuklygyny goldaýarys diýip bellidi diýip Amerikanyň ýaragly güýçleriniň merkezi serkerdeliginiň beýanatynda aýdylýar. Kurilla saparynyň dowamında Türkmenistanyň harby we daşary işler puduklarynyň liderleri bilen dialog geçirendigini hem sözüne goşdy. Bu duşsuk Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredowyň Washingtonda Amerikanyň döwlet sekretary Antony Blinken bilen duşup, iki ýurduň arasyndaky howpsuzlyk, ykdysady hyzmatdaşlyk, adam hukuklary meseleleri barada maslahatlaşan gününe gabat geldi. Bu ağırlykda şu aýyň dowamında Aşgabatda ýene bir ýokary derejeli Amerikan harby resmiýetiniň gelen bolmagynyň mümkindigi barada habar peýda boldy. 24 aprelde The Wall Street Journal nisiri apreliň başynda Amerikanyň harby deňiz güýçleriniň merkezi serkerdeliginiň serkerdesi 5-nji flotyň we Birleşen Harby deňiz güýçleriniň komandiri Vice-admiral Brett Cooper'iň öňünden yglan edilmedik tapary bilen Türkmenistanda gepleşik geçirendigini ýazdy. Habarda taraplaryň meseleleriň giň gerimini sol sanda özara hyzmatdaşlygy üstürmeň we deňiz howpsuzlygyny artdyrmaň ýollaryny maslahat edendigi bellenildi. Ýöne başga tahkiklaşdyrjy maglumat berilmedi. Bellesek, Amerikanyň 5-nji flotynyň düýbi Bahreýnde ýerleşip, ol Pars aýlygynda, Gyzyl deňizde we Arap deňizde hereket edýär. Onuň wizipeleriniň hatarynda regionyň howpsuzlygy, sol sanda Iranyň gaçakçylyk ýollary bilen daşaýan ýükleriniň öňüne almak hem bar. Ýatlatsak, geçen ýylyň noýabrynda Amerikanyň 5-nji floty Iranyň Türkmenistanda öndürilen bolmagy mümkin partladyjylar ýasamakda ulanylýan himik seristeleri bir kanun ýagdaýda Ýemene daşan gemisini saklapdy. Sol pursat Amerikanyň deňiz güýçleriniň beýanatynda raketa ýanyjyny we partladyjylar ýasamakda ulanylýan ele salynan himik seristeleriň gelip çykysy barada Türkmenistan agdalmasada çap edilen suratlarda karbamitli onor çahaltanyň ýüzünde Made in Turkmenistan, ýagny Türkmenistanda öndürilen ýazgysyny siňnata bolýardy. Galy bertede Vice-admiral Brett Cooper'iň şu aýyň dowamında amala aşyrandygy aýdylýan saparynyň öň ýany Türkmenistanyň goňşusy Iranyň Russiýanyň Ukraina garşy başladan esassız uruşuna goldaw hökmünde Kaspiyň üstü bilen Moskwa 300.000 töwerge artilleriýa toplaryny we millionorça ok däri iwerendigi barada maglumat peýda boldy. Türkmen medeniýetinde beýan edilmedik Vice-admiral Cooper'iň mümkin saparynyň dowamında ýokarky meseleleriň gozgulyp gozgulmandygyny açyk we resmi çeşmeler arkaly tasdikladyp bolmady. Amerikanyň harby deňiz güýçleriniň medeniýet wekili The Wall Street Journal nisiriniň Vice-admiral Cooper'iň Türkmen resmiýetleri bilen geçiren duşugynda Kaspiyden daşalýan ýaraglary ele salmak meselesi baradaky soraklaryny tesvirlemedi. Amerikanyň we Ýewropa Birleşiginiň berk ykdysady sanksiýalary astynda galýan Russiýa we Iran, Moskwanyň bir ýyl töweregi ozal Ukraina garşy girişen harby çözdürüşiniň ýygyny, sewda ykdysady we beýlik ugrlarda has ýakyn özara hyzmatdaşlygy ymtylýar. Tehran Moskwany Iranda öndürilen kamikadze dronlary bilen hem üpçünedýär. Bu ağırlykda 18 aprelde hem Türkmen resmiýetleri Amerikanyň ýene bir ýokary derejeli resmiýeti, ýagny Amerikanyň döwlet sekretarynyň ýaraglanşyga gödükçilik etmek, barlyk we ýerine ýetiriş boýunça kömekçisi Mallory Stewart bilen telefonda gürleşdirler.
Telefon söhbetdeşliginiň dowamında resmi habarda anyklaşdyrmadan aýdylmagyna görä, durly halkara we sewit guramalarynyň çäklerinde howpsuzlyk ulgamynda alınıp barylýan hyzmatdaşlyk ara alınıp maslahatlaşylypdyr. Türkmen häkimetleri goňşusy Iranyň sowy ýollar arkaly amal edýän ýara gaçakçylygy we muňa Aşgabatyň resmi pozisiýasy barada hiç zat aýtmaýarlar. Türkmenistan Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy sebäpli onuň daşky dünýäden barha köp üzgünleşdirilmeginiň arasynda Moskwa bilen hem siyasi hem de ykdysady gatnaşyklaryny has üstürüp başlady. Russiýanyň strategik hyzmatdaşy hasaplayan Türkmenistan BMG'de Moskwanyň Ukrainadaky agresiýasyny ýazgarýan ses berişliklere hem gatnaşmaýar. Birleşen Arab Emirlikläriniň Dubai şäherine 26 aprelde Türkmenistanyň Nevit we Gazy 2023 atly halkara maslahat öýde işine başlady. Türkmen Gaz, Türkmen Nevit we Türkmen Geologiýa döwlet konsernleri tarapyndan guramalaşdyrylan 2 günlük forum Türkmenistanyň Nevit gaz pudowyna daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmegi maksat edinýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow 25 aprelde maslahat gatnaşyjylara beren hatyny Türkmenistan öýdüniň tebigy baýlyklaryny ilkinji nobatda türkmen halkynyň şunuň bilen birlikde beýlik halklaryň bähbedine gönükdirmäge we sewitde ykdysat durnuklugy üçin etmäge çalışýar diýdi. Şeýle-de ol ýurduň maýy goýum şertleriniň ösdürilendigini aýtdy. Prezident öz hatyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşynyň daşary ýurtly işewler üçin uly mümkinçilikleri hödürleýändigini, şeýle-de Türkmen gazyny Ýewropa boýunça eksport etmekde hazır üstü gaz geçirji taslamasynyň hem geljeginiň ulydygyny aýtdy. Düýp Britaniýada ýerleşen Methinks energiýa howpsuzlygy barlyk guramasynyň bilermeni John Roberts Dubaýda geçirilýän halkara foruma gatnaşýar. Ol 26 aprelde Azatlyk radiosyna beren interwýusyny forumyň öýdünde galdyran ilkinji täsirlerini paýlaşdy. Bu Türkmenistanyň hödürleýändigini aýdan maýy goýum mümkinçiliklerine syny berdi. Obviously though, they're trying to showcase the fact that they have Elbette Türkmenistan özünde iri energiýa resurslarynyň bardygyny we bu resurslary işläp çykarmak üçin özüne halkara tejribesiniň zerurdygyny görkezmäge çalışýar. need international expertise to develop those resources. Deyip Roberts aýtdy. Türkmenistan suwd edilen tebii gaz gorlarynyň möçberi boýunça dünýäde 4-nji orny eýleýär. Ýöne häzirki wagtda türkmen gazynyň iň esasy sarp edijisi Hytaý bolmagyna galýar. Şol bir wagtda belli möçberlerde türkmen gazy Iran, Azerbaýjan we Russiýa ugurlary boýunça hem eksport edilýär. Türkmenistanyň halkara Nevit gaz forumy dünýäniň energiýa bazarlaryna deň agramlylygyň üýtgäp Russiýanyň Ukraina garşy girişen çodurşynyň fonuny Ýewropa sewitiniň Rus gazyna alternativ hökmüni täze ugurlar tapmaga finansiýan döwürlerine gelýär. Türkmen resmileri ýurtda maliýe, ykdysady we kanunçylyk taýdan oňyň maýy goýum gurşuwynyň döredilýändigini aýdýarlar. Dubaýda geçirilýän halkara maslahatda Türkmenistanyň Nevit gaz pudowy boýunça käbir elin täzelikleri glan edilýär. Halkara foruma gatnaşan Orient elektron neşri Türkmen gaz döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanow salgylanyp Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkaly ýiberiljek 33 milliard kub metr gazyň galkynyş gaz känini özleşdirmegiň 3-nji tapyr arkaly üçin ediljekdigini aýtdy. Energiýa eksperti John Roberts maslahat edilen çöküşlere salgylanyp galkynyş gaz känini özleşdirmegiň birinji tapyryny häzirki wagtda ýylda 32,8 milliard kub metr tebii gazyň öndürilýändigini, bu ýagdaýyň bolsa Türkmenistanyň tebii gaz serişdelerini daşary ýurtlara ýebermek mümkinçilikleri babatyna oňuýyny habar bolandygyny aýtdy. That is what it is supposed to produce under its first phase. Bu mukdar gaz känini özleşdirmeň birinji tapgyrynda öndürilmeli gazyň möçberidir we iş ýüzünde de bu mukdar öndürilýär. Bu diýmeklik dünýäniň iň iri gurýer gaz känini özleşdirmek taslamasy indi oňy netijeleri berip başlady. Is now yielding positive results. Deyip Roberts aýtdy. Uzunlugy 1853 kilometre barabar boljak tapy gaz geçirjisi galkynyş gaz känininden göz başalýar. Türkmenistan halkara forumuna hazır deňdiriň türkmen böleginde ýerleşen ýataklary önümi paýlaşmak hakyna şertname esasyna daşary ýurt maýy goýumlarynyň hasabyna öldürüşdirmekçidigini aýdýar. Türkmen medeniýeti ýurtda maýy goýum gurşuwyny kämilleşdirmek maksady bilen kanunçylyk ulgamynyň kämilleşdirilýändigini aýdýar. John Roberts Azatlyk bilen söhbetdeşikde Türkmenistanyň hödürleýän maýy goýum mümkinçilikleriniň köplenç daşary ýurtly maýydarlaryň istek bildirýän şertlerine gawat gelmeýändigini gurrun berdi. Other than the simple statement that Maslahatlaryň dowamında Türkmenistanyň maýy goýmak üçin amatly ýer bolandygy barada aýdylýan ýönüki beýanatlardan daşgary Türkmenistanda uly möçberli biznesiň nähili ýöredilmeligi barada düýünden anyk gurrun edilmeýär. Däp bolýar Türkmenistan maýy çekmekde kötünýär. Sebäbi ol halkara kampaniýalaryň isleg bildirýän hyzmatdaşlygyny we isleg bildirýän strukturasyny hudurlamygy kyn görýär.
cooperation and the kind of structures that international companies look for. Diýip Britaniýaly bilermen sözüniň üstüne ýetirdi. Halkara foruma gatnaşan bilermen maslahatyň dowamyna hazır üstü gazy geçirici taslamasynyň hem gün tertibini agdalandygyny, ýöne bu barada jekme-jekligiň aýdylmanlygyny gurrun berdi. But no details, and this again is one of the constant problems, which is that they were meant. Ýöne jekme-jeklik ýok. Bu hem Türkmenistan bilen bagly dowamly problemlaryň biri bolup durýar. Ýagny olar türkmenler bir zada agdaýarlar. Ýöne aýratyn jekme-jeklere aýtmaýarlar. Constant problem, which is that they will mention things but not give you specifics. Türkmenistanyň çäginde ýene-de tozanly tupanlar turdy 25 aprel Aşgabatda soňky hepdäniň içinde ikinji gedek tozan we gum bölejiklerini öz içine alýan güýçli ýel boldy. Tozanly tupanlar ýurdun dürli ýerlerinde aprel aýynyň başyndan bäri ýüze çykýar. Tozan tupany ýene-de Aşgabatda örtdi. Penjireler ýapyk bolsa da jaýlaryň içine tozan ýygy sızdy diýip Azatlyň habarçysy 26 aprelde ýerden gurrun berdi. Bir günüň şäheriň daşynda güýçli tozan tupany turdy. Paýtagtda şemalyň güýji biraz gowşady. Habarçymyz bu arada şeýle gurrun berýär. Dün şäheriň daşynda ýel güýçli boldy. Ýöne tozan hemme ýere ýaýrady. Günüň ikinji ýarmyndan dalyp köçeti bilen Moskowski prospektine 10 ýyl awadançylyk köçetine awtologly barýardym. Udakda tozan buludy görünni. Parahat 7 etrapçysy tarapynda da şeýledi. Öýüň aýnalaryny açmadyk. Ýerden öýüň içinde de tozan ýysy bardy. Öý goşlaryny we aýnalardaky perdeleri tozan örtdi. Tozanly ýel paýtagtda Udalkydak 16 aprelde bolupdy. Bu arada Azatlyň habarçylary hem Aşgabatyň ýaşaýjylary gurrun berdi. Pasxa bayramından öň 13 aprel penşenbe günü öýleri arasaladım. Emma anny günü öýüň içini tozan bastı. Indi tozanly şemal ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy aýtdy. 25 aprelde güýçli tozanly ýeliň boljakdygy baradaky habar Meteor jurnal neşrinde hem çap edildi. Türkmen medeniýeti howa degişli hadiseler barada habar bermedi. Ondan öň ýurdun beýleki sebäplerinde güýçli tozanly şemalyň bolanlygy habar berilipdi. 7 aprelde tozan tupany Liwapil aýatynyň bir bölegini örtdi. 9 aprelde bayram alynyň ýaşaýjylary güýçli tozanly şemal sebäpli 200 metrden uzak aralygy görüp bilmediler. Marda ýeliň tizligi 15 metr sekund çemet boldy. Bu sebäpde tozan tupanlary martyň başynda hem bolupdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary uzallar tozandan gowran gur agaçlaryň köpçüliklerini çapylyp ýok edilmegi derarly ýagdaýyň agyrlaşanlygyny we adamlaryň saglygyna täsir edýänligini belleýärler. Ozal köçelerin köpsinde tomusda gur agaçlaryň kölegi bardy. Seýrek köne daraklaryň köpçüliklerini çapylyp ýok edilmegi adamlar diňe bir kölegiden kislarotdan mahrum etmän eýsem tozandan gowrak hem ýok etdi. Ýaşulularymyz sol daraklaryň iri we gyrymsy agaçlaryň, gülleriň we beýlik üsümlikleriň şäheri öň tozandan gowrandygyny gurrun berýärler. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä 11-nji etrapçyda agaçlaryň köpüsi çapylypdyr. Şeýle-de agaçlary çapmak köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylar tarapyndan ekilýän we terenjam berilýän baglary hem gülleri ýok etmek işleri jemaat gulluklarının işgärleri tarapyndan dowam etdirilýär. Üsüp oturan agaçlaryň köpçüliklerini çapylmagy, wagsylarça ýok edilmegi henizem dowam edýär. Tuğ agaçlarynyň sahalary we depeleri, miweli agaçlar kesilýär. Dip Aşgabatdaky habarçymyz aýdýar. Ýagdaýlaryň birinde aprel aýynyň ortalarynda parahat 3 etrapçysynda jemaat hyzmatlarynyň işgärleri ýaşaýyş jaýlarynyň töweregindäki baglary ýok etdiler. Olar ýaşaýjylaryň martda ikilen we häzir gullap duran ýerlerini weýran etdiler. Üsümlikler eýýäm gulleýärdi we kislorod bilen üpsün edýärdi. Seýlelikde parahat üstü jaýlaryň öňündäki bezek bolup duran kämin üsümlikleri weýran etdiler. Ýöne aýny döwükleri çasyp ýatan ýerlere üns bermediler we hapalary aýyrmadylar. Başga ýerlerde hem ýagdaý seýlerek. Dip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä üsümlikleri çapyp aýyrmakdan başga da jemaat gulluklarının işgärleri üsümlikleri ýok edýän hemiki maddalary ulanýarlar we olary öz hasabyna satyn almaly bolýarlar.